Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganlarymyz sorapdyr. Papugay saklamak bolýarmy diýipdir. Ýene bir doganymyz papugay köpeldip satmak dogrymy? Öýdäkiler musulmana guş saklamak bolanok rızkyň kemelýär diýýärler diýip sorapdyrlar. Musulman doganlar papugay türkmençe totuguş diýilýär. Totuguşy ýa-da bilbil ýaly saýrak, renkli şoňa meňzeş guşlary ýa-da durly balyklary öýde bezeg owadanlyk üçin saklamak halallyr. Almak, satmak sowdasyny etmek hem halallyr. Islama göre bu hili canlarlar saklandı. Esası şerti gowy seretmelidir. Suwuny iýimini wagtly-wagtyna berip durmaly. Gowy we rahat ýaşamaklar üçin şert töretmelidir. Eziyet, zulüm etmeli däldir. Halk içindäki kapasada saklasan gargynýa, rızkyň kemelýär, düşenok diýilen gepleriň dinimizde hiç hili asly we esasy ýokdur. Şu hili guşlary, canlarlary saklamaga ruhsat berilýänliginiň delili Buhari Müslim'de gelen hadiste sahabe Enes bin Malik diýär: "Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yedhulu aleyna ve li ahun sagirun yukna Aba Umayr ve kana lehu nugharun yel'abu bihi. Famata fadakhala an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem zata yawm fara'ahu hazinan faqala ma sha'nuhu فقالوا مات نغره فقال يا أبا عمير ما فعل النغير." Enes bin Malik diye Peygamberimiz bize gelerdi. Menin Ebu Umeyr kunyeli kiçiciğim bardı diye. Kunye diyeni musulman doğanlar Ebu Ahmet, Ebu Muhammed, Ebu İlyas deyip şu görünüşte insana yüzleniliyor. Önüne Ebu koyup şuna kunye deyiliyor. Enes bin Malik diye ciğiyemin bilibili vardı. Onun bilen oynardı. Burgun bilibili öllü. Peygamberimiz bize geldi ve ciğiyemin kamgınlığını görüp sebebini soradı. Bilbilinin ölenligini, şonun üçin kıynançlydygyny aýtdylar. Şonda Peygamberimiz jigime "Ey Ebu Umeyr, kuşçagaşyň näme etdi?" diýdi diýe. Ýani musulman doganlar Peygamberimiz ol çagaçygyň göwnüni tapjak bolup kuşçagaşyň näme etdi? Ýani kuşuňa näme boldy diýe. Şol hadisden alimlerimiz onlarça peýda çykarypdyrlar. Şolaryň birem bilbil we şoňa beňzeş kuşlary saklamaga ruhsat berilýänligidir. Çünki eger şu hili kuşlary öýde saklamakda günakarçylyk bolsady, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hökman Enes bin Malik'in öýüne onu açyklardy. Çünki peygamberler günah bolan zady açyklaman goýmaýarlar. We ýene diýdik, Islama göre bu hili canlarlar saklandy esasy şerti gowy seretmeliler, suwuny iýimini wagtly-wagtyna berip durmaly, gowy we rahat ýaşamaklar üçin şert töretmeliler, eziyet etmeli däldir. Delili Buhari Müslim'de gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Uzzibat imra'atun fi hirratin sajanatha hatta matat fadakhalat fiha an-nar la hiya at'amatha ve la saqatha iz habasatha ve la hiya tarakatha ta'kul min khashashil ard." Bir zanan bir pişigite ölýänçe gawap goýun üçin azaba duçar boldy. O şol sebäpli dowdaga girdi. Ol zanan pişige iýmit suw bermedi, özü gidip iýmiti tapar ýaly ol pişigi goýbermedi diýe. Ýagny ol zanan pişigi aç suwsuz gawap goýup ölümine sebäp bolan üçin azaba duçar bolýar we dowdaga düşýär. Demek haýwany haksızlyk etseň hem dünýäde wagtyň eger toba etmeseň haýwan sebäpli ahirette azaba duçar bolup bilersiň. Şonuň üçin İslamda hiç bir janyna zulüm etmek bolmaýar, zulüm haramdyr. Öýünne islenlik canly canlar saklayan kişiler şolara gowy seretjek bolsa saklamalylar. Eger başarmasa saklamaly däller, gowy seretmese günahkar bolýar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.